Altılancı bölek hormatly ahundadymyz Molla Ahmed Ahun Gurbanpur tagsiryň Delilul Muqallid Qawlul Mujtehid diýen gepiniň jogabyasy. Ya şulendi senin öýleýdişiň ýanyk bize merhem derdimize derman Hanefi fiqhiýiň biz Hanefi fiqhdan birazajygyny aýtdyk. Ýa-da Mufti Nazirullah Jan aýdýar delil aktarsak Kur'an azim şänden we hadisten we Hanefi fiqhdan delil aktarmaly diýe. Aziz musulman dogallar, aziz Mufti Nazirullah Jan şu fiqh diýsen Kur'an we hadisiň manasy şondadyr. Fiqh diýeni şol Kur'an we hadisiň kullen hemme ibaret işaret delalet iktidasyny alyp inha şondan bir çekide qaymagy şoň süzmesi. Ama bular bir-birine taqabuldan Kur'an aýry, hadis aýry, fiqh aýry ýaly edip aýtma. Asly mutlak Kur'andyr, sünnet şonuň şerhidir. Fiqh da şolardan inha ayat-ı ahkamdan alınan inha netaýişler, hukümlerdir. Hemmesinin ahkam barasında neticesi fiqhdir ve çekidesi fiqhdir. Kur'an ve sünnetten delil getirmek senin menin işim değildir. Muftican. Ol belki mujtehidin işidir. Kur'an ve sünnet mujtehide delildir. Bir de delil mujtehidin şolardan çıkaran fiqhi kavullarıdır. Delilul muqallid kavlul mujtehid diýip aýdylýar. Hamidan we musalliyan hormatly ahundadajan Molla Ahmed Ahun Gurbanpur tagsirler. Dogry we ras aýtýarsyň ki muqallidyň delili mujtehidin kawludyr. Biz hemmiňe şöyle kawul etýärys. Men elhamdülillah vel minna muqallide Hazreti İmam Azam Ebu Hanife rahimahullah. Hazreti İmam Azam Ebu Hanife rahimahullah'a taklid etýärn. Sen hem Hazreti İmam Azam Ebu Hanife rahimahullah'a muqallid bolsaň, qaýsy bir meseleni aýtsaň, şol meselede deliliň Hazreti İmam Azam Ebu Hanife rahimahullah'nyň kawly we suhan we gepi boluşlygy zeruridir. Binaen sen aýtýarsyň ki awliyaullah merhumlardan, yani kabrda yatan mürde we ölülerden istimdat we medet we kömek dilemek jaiz we dogry diýarsyň. Aya şol gepni Hazreti İmam Azam Ebu Hanife rahimahullah aýdyp durmy? Hazreti İmam Azam Ebu Hanife rahimahullah kabrda yatan mürde we ölülerden istimdat we medet we kömek dilemekni jaiz diýip aýdyp durmy? Egerde şol gepni, yani kabrda yatan mürde we ölülerden istimdat we medet we kömek dileberiň diýen kawulny Hazreti İmam Azam Ebu Hanife rahimahullah'dan kim rivayet edipdir? Çünki Hazreti İmam Azam Ebu Hanife rahimahullah'dan nakl bolan kawullaryň rawileri bardyr. Onu rivayet etýänler bellidir. We hem şol kawulny ki kabrda yatan mürde we ölülerden istimdat we medet we kömek dilen diýen kawulny eger İmam Azam Ebu Hanife rahimahullah aýdan bolsa, şonu qaýsy imam taýid we tasdiq edipdir? Hazreti İmam Ebu Yusuf rahimahullah ki İmam Azam Ebu Hanife rahimahullah'nyň şagirdleri bolýar, bular taýid edip durmy? We ýa-da Hazreti İmam Muhammed rahimahullah ki Hazreti İmam Azam sahibiň bir şagirdi bolýar, bular taýid edip durmy? We ýa biýanky şagirdlerinden qaýsy biri taýid edip onu rivayet edip durmy? We qaýsy fiqh Hanafiyanyň kitaplarını tasnip we ta'lif eden şahsiýetler kitabynda ýazypdyr. Hormatly ahundadajan, sen şol aýtýan gepinde sadyk we rastguu bolsaň, özüň İmam Azam Ebu Hanife rahimahullah'a muqallid bolsaň, bayat onda awliyaullah merhumlardan dua we hajat dilemek jaiz we dogry diýen gepinde delilul muqallid qawlul mujtehid diýilen qaýda tapylsyn. Şonda İmam Azamyň qawlu bolsun. Bolmasa men İmam Azam Ebu Hanife rahimahullah'a muqallid diýip Hazreti İmam Azam sahipga taklid etýän diýip Hazreti İmam Azam Ebu Hanife rahimahullah'nyň mezhebinde ýok meseleni Hazreti İmam Azamyň aýtmadyk zadyny Hazreti İmam Azamyň mezhebine nisbet bermek men İmam Azamga taklid etýän diýip bul ketde hıyanat we aňry başa çykan biperwaýlykdyr. İnne sıdqa tamaninetun ve innel kizbe raybatun ve minallahi't tawfiq.